Begenç Babayeviç Nazarov 1960-njy ýylda Türkmenistanda doguldy. Ol 1982-nji ýyldan bäri Moskwada ýaşaýar we jemgyýetçilik işleri bilen meşgullanýar. Häzirki wagt ol türkmen kompozitory Uraz Muhammed Gurban Niyazowyň 100 ýyllygyna gabatlap türkmen sazandaty baradaky kitaby çapa taýýarlaýar. Begenç Nazarowyň sözlerine görä, bu kitap rus, ingliz, italyan we türkmen dillerinde çap edilir. Мы начали книги. Biz Günnogorun we Günwataryň bilinmeýän beýik sazandaty Uraz Muhammed Gurban Niyazow adly kitabyň üstünde işläp başladyk. Biz bu kitaby sazandanyň 100 ýyllygyna gabatlap çap etmekçi bolýar. Resmi pasportda onun 1920-nji ýylda doglanlygy görkezilse-de ol aslyny 1919-njy ýylda dünýäge indi. Kitabyň gysgaldylan görnüşi 300 sahypadan, dolu görnüşi hem 400 sahypadan ibaret. Biz kitaby dolu gutarduk. Innon çapkanada çap etdirmek galy. Sazandanyň entek köpçüligi ýetirilmedik 50den gowrak eseri bar. Bu belki büdek hem yetýändir. Biz arkiwleriň üstüne açamyzda diýsen haýran galyp. Şeýlede Begenç Nazarov 4 döwletiň, ýagny Russiýanyň, Italiýanyň, Täjikistanyň we Türkmenistanyň prezidentlerine ýüzlenip, rus döredüjilik wekilleri tarapyndan hem gol goýulan hatyň inisiatory bolup çykyş etdi. И вот на данный момент более 20. Bizim yüzlenme hatymyda eýýäm 20den gowrak adam gol çekdi. Olaryň arasynda belli dörejilik we ilim işgärleri, harbylar hem bar. Biz hatymyzda türkmen sazandasynyň hatyrasyny ebedileşdirmek teklip edýär. Ol 2-nji jahan uruşy döwründe Italiýanyň garşy duruş güýçleriniň hataryny Florensiýada Italiýan partisan toparyna ýol başlyk edipdi. Şu sebäpli biz beýleki döwletler bilen bir hatarda Italiýa hem ýüzlendik. Ol Täjikistanyň paýtagtynda hem sazyň teoriýasy boýunça sapak beripdi. Şonuň üçin biz Täjikistana da ýüz tutduk. Aşgabatda bolsa ol ýaşapdy hem de zähmet çekipdi. Душанбе Сталинабадом, он там преподавал теорию музыки.